Salam gaderly watandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün men siz bilen ýene-de ekranna e, bugünkü ekrana çykmamyň sebäbi bugün 4 mart Merdan Muhammedowyň doglan güni. Şonu hem gutlaýyn edim doglan güni bilen hem bir kagyz ogry komanda bir kagyz söz aýdaýyn edim. Bugün Merdan Muhammedowy nirede bolsa-da doglan güni bilen gutlaýan özüm diňe uzak ömür arzu edýän. Ömrü gat uzak bolsun. Ýa-ni bul terror toporyň ýykylanyny görmeli şolaglan. Hökman suratda. Ýa-ni eden arzuwam şody. Arzu edipdi täze Türkmenistan gursak. Bir dünýäde öňde barýan döwletlere bir meňzesedi, şoňa meňzeş döwletleri guraly diýip arzu edýärdi. Giýje gündüz kitap baryny okuýardy. Ýatman. Emma bigaýrat terror topor nämetdi? Şo jagad oglanyny gorkup ugurlap alyp gaçdylar. Bu bütün bir döwlet bolup, bir döwlet guruluşy bar bolsa, bir ady döwlet diýip döwlet hasap edýän bolsaňyz, siz utanmalymy bir ýumruk oglany alyp gaçmagy? Sizde bir peregawor diýen zat ýokmy? Sivilizowany döwletlerde bolmaly zatlar. Şol oglan bloger bolsun, opozisioner bolsun, ýa korrespondent bolsun, kim bolsun tapagy ýok, peregawor diýilen zat bolmaly. Sivilizowany döwletlerde gürleşmeli, gep söz alışmaly, tejribe alışmaly. Emma sizde olar ýa zat ýokmy? Ýok elbetde. Siziň bar başarýan zadyňyz bir obyekt öňe çykyp berse ýok etmek. Siziň başga eliňizden gelýän zat ýok. Güýç bilen ýatyrmak. Biri gozgalaňa galsa güýç bilen ýatyrmak. Başga zat bilen zok. A sorag döremeýärmi sizde? Näme üçin şol adamlar öňe çykýarka? Näme üçin şol adamlar ekrana çykýarka? Näme üçin şol adamlar bize garşy gidýärka diýen sorag dören okmy sizde? Bulan bir halynyň habary tutulý. Bir owalara zat aýlanyp göreli, gaty köp YouTube'larda çykyş edýärler, TikTok'larda her türlü palçykly ýollar paýlaşýarlar. Welin ýa bolmasa köçede el herip oturanlar bar. Bular näme üçin köpelýärka? Ya bolmasa işe girip bilmän adamlar birje turdan öňüne oçra durýarlar. Ya bolmasa üstüne hat ýazýarlar iş bilen üpjünediň biz işsiz otyrys başgalamyz aç diýip. Ya millet taşerurda gitjek bolýarlar kazanç üçin. Emma şoňa da ýol ýok. Hani aýdyň Türkmenistanyň aeroportuny baryp arkaýyn daşarurda çykyp bilen adam mamy? Ýazyň kommentariýada çykyp bilýäňizmi arkaýyn? Hiç bir para bermän, peşkeş bermän, viza çypjyk arkaýyn ýurduň daşyna çykyp bolýarmy? Siziň döwlet guruluşlaryňyz işleýän bolsa çykyp bilerdiler. Emma onu dile getirmek gerekdi. İslen pudoňyz çüýren medisinaňyzam şoň ýaly. Men onu gaýtalap oturmaýyn. Sizde şol soraglar emele gelmeli. Döwlet başyndaky oturanlar size degişli ministrler, onuň aşagyndakylar, oň ýokarsyndakylar, bul kürreli eşekler, onuň Reşit Meredifleri, bularyň kellesine gelmeli şo sorag. Näme üçin halk nägile diýip? Näme üçin halk nägile? Näme üçin halk köçe çykýar, protest edýär? Nägileligini bildirýär, hat ýazýar. Dyn gyzy hat ýazýarlar, elimizden jaýmyzy alýarlar. Jaýmyzy alan millegimizden salan jaýmyzy ýykýarlar, traktor gelip ýykýarlar. Bu zatlar näme üçin bolýarka, näme üçin halk beýdip nägilelik bildirýär, gitdigiçe de köpelýär.
adamların lägileligi diýip sizin kelläňize pikir gelenokmy? Gelmedim. Näme üçin? Size halk gerek däl. Şo döwletiň diňe 5 manady gerek size. Yerin astyndanam, üstündenam satyp bilseňiz, satyp şo 5 manat siziň bar aladaňyz. Şeýlemi? Mene siz maňa aýdyň, ýurt baş tutanlary. Siziň eliňizde milliardlap pul aýlanýar. Ýöne siziň maşgalaňyzda, tohum tiýijiňizde, bütün neberäňizi alaňyzda, içiňizde bir sany alym çykdymy? Men oglum soragy berendirin size. Sebäbi siziň eliňizde, bütün döwlet eliňizde, eliňiz uzan ýerine ýetip dur. Isleýän ýurduňyzdan jaý satyn al bilýäňiz, gurup bilýäňiz, kampaniýa döredi bilýäňiz, biznes aç bilýäňiz, eliňizde isleýän ýurduňa gitmäge samolyoduňyz we özüňiziň aeroportlaryňyz we özüňiziň çaşny. Şeýlem, ýöne näme üçin siziň neberäňizden bir sany alym çykmady? Näme üçin ýurdu düzedeýin, ýurdu bir sivilizowany döwleti öwreýin diýen pikir ýok. Siziň neberäňiziň hiç birine, ne çagalaňyzda, ne ýegenleňizde, ne aýallyganyňyzda, ne olaryň ärlerine ýa bolmasa ogullaryna, gelinlerine, giýewleňizde hiç kimde. Neberäňiziň hem sany 200'üni geçýändir. Ýöne şolaň içinde pully adamlar öýden bary. Ogurlukdan bayan pullu adamlar. Ýöne üçin hiç biriňiz bir ılımy tarapdan öňe çykan zok. Satyn alyp bilerdiňiz, puluňyz käne şeýlem. Ýöne ılym diýilen zat satyn alyp bolanok. Oň üçin gowy edip arrygyny gynamaly. Arrygyna agram bermeli. Giýje gündüz ýatmaly däl. Kitap okumaly. Şeýlem. Nobel baýragyny satyn alyp bilýän näsiňiz şeýlem. Ýogsa milliardlap puluňyz bar. Nobel baýragyny almak üçin arrygyna agram bermeli. Ýöne sizde olar ýaly pikir ýok, kelläňizde düşünje ýok. Goşgy ýazmaly, aýdym aýtmaly, ýa kitap ýazmaly çaý barada, ýa ot çöp barada. Ýa arhitektor bolmaly, halk arhitektormy, atgydynan arhitektormy? Kim berdi ol ady? Bize bilmändir. Atgydynan arhitektor diýip Türkmenistan arhitektor bardygyny. Ýöne siziň ogurlap giden ýumruk ýaljak oglanyňyz bar. Şuň şo näçe ýaşady? 33 ýaşynda bolýar şuň. 33 ýaş ýaşal oglançyk. Intak öýlenmedik. Her giýje bir kitap okuýardy şol. Her giýje ýatanna öýde aýdyp berýärdi. Kitap okuman ýatamok men diýip. Siziň haýsyňyzda näme aýdyň? Tohum tiýijiňizde ýa Türkmenistan ýörede oturan terror topara diýen. Siziň haýsy biriňiziň çağaňyz ýa ýegeniniz 5-6 san dil bilýär. Haýsy biriňiziň çağaňyzda şu döwleti düzedeli bir dünýä belli edeli adamlaryňam eli uzan ýerine ýetsin diýen pikir döredimi? Ne özüňizde, ne çağalaňyzda ýokdur. Bolmadam. Sebäbi siziň çağalaňyz çağalykdan, meslikden kitaba 50 genok. Bilim ilyma 50 genok. O pök güjäňiz bar, Angliýada okap berin. Soňky duşuk neme bolýar? Diplom berilişine gutordy şuny. Soňky zwanok diýilýär-de. Gutordy şuny diplom almana da barmandyr. Berdi Muhammedow Kerim ulu diýip agzýawyna çykan ogam. Hem okuwçylar çykyp diplom alýar, oňy çykmady. Wideosyny goýupdyrlar. Okuwdy baranok. Şo boş kellesi bilenem, indi siz ony neme dersiňiz? Serdardan soň öňe sürersiňiz. Şeýlem. Şo boş kelleni.
Yine sizin devlet yöretip bilişiniz yine şolar yani elimde güç var, elimde pul var deyip devleti göte soktunuz. Sizin başarmayan işinizi şol oğlacık uğurlap giden Merdan Muhammedov'u edip verecek size şonu. Ol Afrikalı mesela geleyin men. Ağzı boş haramzade var. Ödün jurnalist diyen. Bir aytmayın isem şu ekranı ağzım hapalamayın diyen. Yine şol cüyüce näme diye. Kuş kelle, boş kelle. Söhbetin üstünden düşüyor. Yine şol Afrika sürgün etmeliydi. Yine diye halk diye halkı yüzlenilmeli. Halk yine sizin çağılanızı sürgün etmeliydi Afrika diye. Oho kuş kelle. Haramzade. Afrika sürgün etmeli. Olara men momentalini ayttım. Oraya eşret olara padark etip olmaz dedim. Afrika ne için sürgün edecek onu. Hidilliğe otay. Kış yok, kar yok, donokluk yok. Yılcacık yurt. Edin gidip görmeli. Ekinek islesen mal bak şeyle mi? O yegenler ama o tayda Afrika'da kuyu ayağlarına kuyu kazıp yördüler. Kuyu kazıp su çekip verip Afrikalılara. Hizmet edip gördüler. Peşkeş edip gördüler. Ya özler için Kur'an malaymasın. Şol ne mani kuyunu. Özler için Kur'an olmalılar. Bilip öngünden şeyler mi? Sürgün olacağını. Ama men karşı çıktım ona. Olar Afrika sürgün edip olmaz. Bilýäňizmi, 1937-nji ýyl bilen 39-njy ýyl aralygynda Stalin adamlar biýüne adamlary, millionlap adamlary Sibirä tarap sürgün etdi. Näile adamlar gyrylyp öldü şonu, ýolly barýan açlygyndan ölenme, wagonyň içinde ölenler bar, susuzlyk, sowukdan ölenler bar, doňup galanlar bar, egini eşiksiz, hiç zatsyz. Olar ýaly neme demedel, doňukluga madel Afrika. Gaty eşret bolýar olar üçin, kurorda giden ýaly. Men ama mentalini karşı çıktım. Men diyen adamı nemşin aydan ok. E, Sen çok kasakkal. Nemşin aytmadın men diyen adamı. Men dedim mi? Olar yal eşret edip olmaz. Eşreti peşkeşi berip olmaz dedim. O Garavum kanalı var. Kazıp başladılar ha. 6-7 milyar dolar soğup pul aklap şu kazıp başlan neme var? Kazılıp başlanan Garavum kanalı. Yine şunu taşladığını da. Yine şu ne verilen hemmesine şu kanalı kazdırmalıydım. Koymugtuna gazsınlar, işlesinler, eşek yağlı. Kavatam öňüne bir omaça okla özlerinin edişi yağlı. Gemirsin otursun ne beresi bilen. Yani ol söhbetin üstüne düşen bolup, on diyen dadyny gaýtalap, pesini goýan bolup, hiç kime moňa ses berip duran owa. Her kim ötaýda öz pikirini aýtdy. Her kim pikirini aýtmana borçy var, haky var pikirini aýtmana. Her kim öz pikirini aýtdy. Meň pikirime aýtmaly ekeniň orta sesim kesip berip ekran çykarmaly ekeniň. Haramzady. Ine bol şoraýalyk propaganda onlar bar. Halkyň beýnisini ýuwup oturan, halka ýüzlenen bolýar. Halk ine sizin diýe çağalaňyza çenli sürgün etmeliydi diýe doglan ýanky doglan çağalaňyza çen. Yalanam bir sözleme. Ýöne şo dedi Merdanyň aýdan zady bar. Merdan Muhammedowyň. Ol çağalarda günah ýok, olaň çağalaryna gaýtan bilim bermeliydi. Çağalarym özleri ýalak bolup ýetişmedi ýaly bilim bermeliydi. Bilimli, ılımlı etmeliydi. Onun hem şuna ok. Ne propaganda onu adamlar şeyle oluyor. Sen sözünden kesip çık alyalar da üstüne mara bir saatlık bir saatlap leksiya geçip üstüne adamların beynisini oynuyorlar. Ne pihpah propaganda onları ne şey edip işleye vatandaşlar. Adına bilip koyun. Çok kasakkallı ile adına. Yine de neme bolya ol ýaly musurlaň adyny beýdip ýoýup bärdäki gepleşigimi ýoýup oturmaýyn hapalap. Olar ýaly musurlary adam hasabyna göremzogum. Öýden bilýändir onuň aýak asty dep bilenýändigini. Bolýa men dowam edeýin.
yankı Afrikalı mesele var. Ola düýbünden ýanky ne dogry. Herkim öz pikirini aýtdy. On taýda herkim şoňa gol berip ýanky el galyryp gol çekip duran adam ýok. Herkim näme etmeli şu halkyň şu güne düşüşini, şu güne şu ýagdaýa gelişini nädip şu öwedinde bolup bolar. Nädip bolara çäre görüp bolar. Nämeler etmeli diýip orta alyny, gürrüň edilli, herkim öz pikirini aýtdy. Yine men aydan pikirim, onam yine de aydayn şutaýdy. Şo garawun kanal ba, gadalyp utorulmadyk. Men henidem şu pikirimde galýan, şu pikirim üçin mydama göreşen, şol kanaly gazdyrmaly şu tokumy. Gatsynlar gitsinler. Gitidin öldürmelem däl, ýakmalam däl. Sürgünem etmeliler. Sürgün etsen ay hezillik özleri guýga gaýtdylar o taýda. Yegenler bolup. Afrikalılara guýy padark edip gaýtdylar, gazyp berip ýeriň aşagyndan suw çykarýar edip. Ana özleri üçin suw çykarypdyrlar, gowy edipdirler. Şo töwereklerde de ýaşasynlar. Yani o eşiret, on ýaly eşiret ýok. Ol kurorda ugradan ýalak bolýar ol. O taýda ýaşasaň. Benen şolar ýaly watandaşlar bugüne Merdan Muhammedowyň doglan güni ýene bir sapar gutlaýan, ömrü uzak bolsun, ömrü uzak bolsun. Şu heşelle kakýanlara birinji bilen şu ýa propaganda onları göz edip uzak ýaşa. Uzak ýaşamalysyňam. Sebäbi haksızlyk diýen zat, haksızlyk diýen zadyň hökman suratda soňy bardyr. Adalet dikelmelidir. Ne watandaşlar şu zatlara aýdaýyn edim. Olar ýaly bilimli oglan, ilmli oglan bir A harpyny aýtmaňkaň bir zat diýjek bolsaň A harpyny aýtmaňkaň aňyrsyna ýetip düşünýärdi. Şeýle parasatly, şeýle akylly, giňgewünli, hiç bir gahary gelmeýän, şonuň men gahary gelip bir gyýyklap ýa-da zap ýa birini hapa söz söýüp oturan hiç görmedim. Hiç kimem gören näler, şu 4-5 ýylyň içinde hiç kim gören näler. Şeýle parasatly, akylly oglanly. Emma olar ýaly döremeýär. Olar ýaly oglan döremeýär. Öwýä diýänsiňizde, öwürçe bardy. Öwürçe bardy. Gowtanamysyň aýdýas. Öwürçe bardy. Ana ýöne bu aňsat bular ýaly propaganda onlary ýasamak, döretmek, olar ýaly haramzada kezzap edip ýetişdirmek gataň zat. Gataň zat. Ýöne adalet üçin güreşýän hakyky adam mana şu Merdan Muhammedowdy. Ýok diýip bilersiňizmi? Ýok. Kim tanıyan olsa gaty dogry aýdýan diýersiňiz. Gaty parasatly, akylly olanny. Näçe tan dil bilýärdi, duran ýerine perioda diýip oturýardy isleýän zadyny. Isleýän temaňdan. Ýöne siziň bol puluň içinde ulolan dölleňiz bar. Olar başarmaýar o zatlary. Sebäbi arrygyny gynnamak aňsat zat däl. Bir okana ber, bir dokana diýär. Okap bilim almak, alim bolmak aňsat zat däl. Ýöne siziň ýanky ogry topar bar, neme bir terror topar. Size degişli. Siz şol oglany dipeňizde täç etmeli. Hiç biriňiz işsat başaraňyz ýok. Ne ministrligiňiz, ne zamlary, ne onuň ýokarsyny nakylar, ne premier ministrligiňiz, ne Reşit Meredowlaňyz, ne onuň kabinet ministrleri, ne bir kurreli eşek, hiç kim işsat başaranok. Şeýlemi? Hiç kim işsat başaranok. Emma şol oglan size üniversitetiňizde profesor edip goýsaňyz, ana şo derejä ýeten oglan şu.
Ne şu profesör edip koymalı keniniz. Kurban guluy sana değişli. Kaptalında oturt, özüne advisor edip. Oturt kaptalında. Maslahat versin, maslahatçın olsun. Her bir adamında İslam adını da şerutlara giden İslam adını yazıp verir eline. Diplomatik dille. İslam bilmedik zatlarını sonra şondan. Yani mehameler size de işli. Adam talap, adam kıynap, adam urup yencip, pul kazanıp, şey edip yaşayanız siz mehameler. Yani size de işli. Bilmeyen de adınızı kanun näme, konstitüsiya näme, devlet kuruluşu näme. Soran şolaglanın. Kaptalыңda oturduğunda edil yürep veren ayaklıca ensiklopediya şolaglan. Kaptalыңda oturduğunda öğrenin şondan. Size sapak versin. Sizin mualliminiz olsun şol. Sizin mualliminiz adam der, profesörünüz olsun. İslan urdun. İslan adı tercüme etmeli mi? Haysi dillen. İslenlik dillen. Haysi dile geçirmeli. Arap olsun, Türk olsun, Rus olsun, Türkmen olsun. İslam dilinden periyod edip verir. Siz kuş kellelerin yatağında, turuğunuzda, fikrinizde, oyunuzda gelmeyen zatları bil yaşar oğlun. Öğrenin. Kompüterin drone yerine çeppe çeviriyor. Şöyle oğlun, öğrenin. Ağzımam hapalamayın yani. Bir topar samsık siz. Dronca bir samsık. Dünyada insan sat samsık olmak. Yani akıllı olmak için yan kayıtışmalı arrını ağram vermeli. Mehamelerim, sizi prokurorlarım hemmeğiniz. Sizi değişli. Hemmeğiniz de değişli. Türkmenistan'ı bir devlet kuruluşu var deyip yanrap yörenler var. Sizin hemmeğiniz de değişli. Hiç Türkmenistan'da hiç yeri devlet kuruluşu yok. Ödünüz gömdünüz, ödünüz yıktınız, ödünüz yok ettiniz. Eden ettilik etmek için siz şu zatları yok ettiniz. Bir yani konstitusiya var, kanun var deyse, hani gör kız bana deyse, drone yeriniz hiç biriniz statyaları bilen yok, cinayet kodeksleri bilen yok, konstitusiyanı bilen yok. Yurdun taşında oturup biz onu ya tuttuk iyiyem. O kitaplar yokum. Bibliotekalarda, kitapxanalarda, magazinlarda, hiç yerde satılan oğum, halka görküzülen oğum gizli saklanıyor. Halk bir bilemesin, o kaymasın ne. Biz onu yattan biliyoruz. Ne şu kaptanınız akşal oğlun mu? Merdan, Muhammed. Yattan biliyor. Konstitusiya näme? Devlet kuruluşu näme? Öğrenin şondan. Belki gerek var sizin bu yalakalık edip yalap verişiniz ayşa edip bilmersiniz. Korkucunuzdan yana. Yönü çağalağınıza öğretirsiniz. İn bolmanına. Çağalağınıza muallım edip tutun. Şol oğlanı. İslam adınızdan öğretir. Hem matematika, hem kimya, hem beylek predmetler. Bilmeyen zat yok. Aydiyana yürep yörünce ensiklopediya. Onu orada yere sokup nimetcek olayanlar var. Bir propaganda onlar. Yattan çıkarın olur yalı adamları. Adam der olur. Guursan. Yani kutlu başladım. Sonunda şeylere kurtarmalı oldu. Sağ olun vatandaşlar. Merdanam yeni bir sefer kutlayan. Can sağ olsun. Ömrüm kat uzak olsun. Uzak yaşa Merdan. Sağ olun vatandaşlar.